şunu bilen dili öğrenip bilen şunu elimizde belki ihsat yoktur yani fikirlenip bilen ya da dilçiler vardır. Dilçi demek Türkmen dilçisi demek değildir. Dilçi istendik dili analiz edip bilen öğrenip bilen adam dilçi oluyor. O dili bilip bilmeme ne vacip bir zat değil yani yine Türkmen dilini dikeltmeli oluyor biz kıynansak da. Şu günkü dilimizi käbir yerlere yani gynansak da diýenim ýeri öwrenişen sözler vardır. Şolun käbirleri aýrylmaly bolar. Ýene sapara gurrun berýär. Sözüň haýsy sözüň ulanylmaly, haýsynyň ulanylmaly däldigine başga adam karar berýär. Bu gater Fıranf wetsa. karar veriyor diye. Diýmek biz ine ýöne bir söz alaly. Aýdaly velayet sözü ya da häkim sözü. Ne häkim sözü nirden geldi, näme üçin geldi öwrenmeli. Eger erwet niýet bilen getirilen bolsa, gön aýyrmaly şol sözü. Ona da bilermenler gerek, bilýän adamlar. Ýörite dil ve dilin pikirlenişe ve cemgiyetin özüne alıp barışına diýen täsirini bilýän adamlar. On yalan adam elbette dünýäde az on yalan adamlar. Yani belki bardyr Türkmeniň içinde de. Olmasa daşyndan çağırıp adam çağırıp ne bu meseleni hukmany suratda çözülmeli bir zatdır. Bizde men Vatikan şahit oldum. İki adam davet edýärler. Yani ikisi hem şol Alma deyip davet edýärler. Biri Alma diye beýlek hem başka dilde aýtýar şu Almany. Yani ikisi şol bir zadyň üstünde ikisi hem aslında seretsen olan ikisi hem haklı. Yani birbirine düşünüp bilmeyenlik için davet edýär. Olam dilim ýoklugy için, dilin bar yerinde davet eden, o hayvan gören yerinde uruşa geçendir birbirine yani hücum edýär. Yani insan hücum eden ok. Näme üçin? Arada dil var. Dil diyen bir teknoloji var. O gatulu teknoloji. Güýçlü teknoloji. Geme, aydın men bir zada fiýine diýenne. Ne Türkiýede çäherjegden Türkiýe waranlar var, mardan